Salam hormatly watandaşlar. Häzirki wagtda halkyň arasynda internetde ýalan ýaşyryk maglumatlar ýaýrapdyr halkyň içinde. Ýöne bu zatlaryň ýalanlygyny, ony bir ýurdumyzdan daşanda ýaşap ýören haýynlaryň, dönükleriň, atabat biziň uýsanjymyza, biziň üstünlüklerimize begenip bilmeýän, şahatlanyp bilmeýän watan dönükleriň goýýandygyny, şeýle ýaýradýandygyny aýdasym gelýär. Ýalan ýaşyryk maglumatlar diňe dönüklükden ýa bolmasa da bahilçilikden başga hiç zat däldigini aýdasym gelýär. Şonuň üçin gelin şu ata vatanymyzyň misyonçylaryny ýalan ýaşyryk gurrunlar anan malyň. Vilayatyň ýaşaýyş dinleri tutdum Artymov. Ýa-ni ýakynda internet saýtlary bolsa, internet saýtlarynyň üstü bilen ýaýratdylar. Hiç ýeri suwutnamasy bolmadan, sizin hiç ýeri edýän işleriniz ýol almaz. Türkmen halky hiç haçan beýle noktalyklara ýol bermek. Biz elmydama görüşmäge de her gün taýýar. Dogry aýtýanlar. Men Akal vilayatyň ýaşaýjy Gülhanam Hojagoýeva. Ýa-ni söýleňe bütün halyk goşulýar. Şu ýurdumyzda bir näsalyk, noksanlyklar, öz yaramazlyklaryny, sözlerini atýan halyk Türkmen halkym däldir diýip men pikir edýän. Sebäbi Türkmen halkyň mertebeti Türkmen ýigidini, Türkmen adamly, özüni Türkmen diýen miçili bize gelişmeye bizim halkımızın adam olarak bizim aramızda yorum yok, bizim aramızda yerim yok. Biz her bir